Türkmenistanda guramaçylykly terror toparyň agzalary türkmen halkynyň garşysyna gorky işlerini alyp barmagyny dowam etdirýär. Men dermanxanaga dotman, meniň beçem 50 günlük. Hazır bir zat bolady. Lewap vilayatynyň ýaşaýçysy bolan bir şahys dowlanyna köp wagt geçmedik çağasyna gerek bolan dermanyny almak üçin Çerjek şäheriniň içinde ýolda piyada dermanhana giden wagty köçede 2 sany polisiýa terroruny duçar boldy. Ona derur bolmadyk bahanalary bahanalap, ýani maskany takkan ok we köçeden gidip barýarkan çilim çekýärsiň diýip bu şahsiýata garşy gorky basyşlaryny görkezjek bolan deklaratsiýa yer alýar. Bol da men prokuratura baraman. Meniň beçem kesel. Sen çilim çekmelmisin? Sana yola çıkıp zat etmek gerekmez. Düşünün. Yok, sana çilim çekmel. Meniň beçem kesel otman. Men dermanxanaga dotman. Kim bolum çekmelde olanda? Men onda size video görkezem. Razı men sizme beçem keselmi? Bir manat pulum da şoňa bermelekinim. Men beçeme dermanaga dotman. Men beçeme dermanaga dotman. Hoşmu? Nime? Soyan bolasın. Soyan bolasın. Kellen işliyor. Soyan bolasın. Mesafir. Siz rayata söylemek hakkınız var mı? Rayata söylemek hakkınız var mı da? Mundan başga da olar kişiniň şahsiýetine degip, ona garşy kemsidici, ýagny ejeň diýilgi söwünçli sözlerini ulanyp, şahsiýetiň mertebesine degendigini we ähli gepleşen sözlerini suwd etmek üçin ses ýazga ýazdyrandygyny habar berýär. Zapsa koyma gep dotman kaç itlere? Bu polisiýa işgärleriniň biriniň ady Maksat Amandurdiýew bolup, Lewap vilayat Çerjek şäher polisiýa bölüminiň kiçi serjant wezipesinde işleýändigi anyklanyldy.